Şunkunyň näkili ütgeşikligini men size aýtyp bereyim. Dinleň. Şatlyk ülkede sen elýär 8-nji mart gelene erleň demip sen elýär 8-nji mart gelene ýazam bolsa gysha dönýär dolu kellen boşa dönýär Venan uçup kuşa dönýär 8-nji mart gelene revolüsiýa döner öýüň ýeňişde bor ähli köýüň sowada göre awraýyň 8-nji mart gelene yaş parky ýok niçedesin enekede ejedesin sowat gözläp köçedesin 8-nji mart gelene 8-nji mart gelene 8-nji mart gelene